Aytsam men gahazdan şeýle oglum men zat demedi hiç sasan zat diýen oglum ne ölmen her gugum mesdemi ýöne bir maň ýöne kerde maň bir zat diýär ko kakany kakkan galmany delligmi ýöne men opşam gyýdan karol men na super gay потому что я super боец точно playboy men zamnaçany men bagşylan ahranasy bolan ýöne maňa urşda ilim döwdürdüm. Şondan näde maň urşmak gadagan edildi. Boy bespravilla. Ýöne gyýda üçin ilmi dama men nomerim açykdyr. Men gyýdan şafi, gyýdan karoli nomerym ýöne men size aýdaýyn. 61 25 61 10. Haçan niten siz maň şu nomerden jaň edip tap bilerdiňiz men sizin ilmi dama jaňyňyza da garaşsan haçan niten jaň alarm. Men super gay. Ola sağ olun. Şaka.